Yine biri gözün yumyan adam haddi imkan başardığından ulûm-i diniyeti qavi bolýandyr. Fakir İmam Şafii radıyallahu anh ol Kurtlan zatlaryň mezhep başı. Endonezi, Malaziýadakylaryň mezhep başı. Ähli sünnetin mezhep başynyň biri de İmam Şafii'de. Molla wagtynda, ilm okuyan wagtynda hawasyny jem edin. Ilm okuyan wagtynda birden kan ilmli kellesinden çykypdyr. Ey Hudaý näme boldy maňa diýipdir. Ýortyp Ebu Hanifeň şagirdine bardyr. Şakawtu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila terkil ma'asi. Fa innal hifza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'ta li'asi. Ýortyp bar bu wakiga edipdir. Imam Azamyň şagirdi ha. Ey canım Imam Azamyň şagirdi, Ebu Hanifeň şagirdi, waki kan molla okyp benipdir, kellemden ilmla çykypdyr diýipdir. Waki diýen adam näme diýipdir? Ebu Hanifeň şagirdi ha. Ha jany oğul diýipdir. Günah edenlersiň diýipdir. Hazreti İmam Şafii näme diýipdir? Hawa bir zenanyň bilegini elinken gözläp durdum, gözüme şo düşdi diýipdir. Bollu jany oğul, sen kelläňden ilim çykaran şo diýipdir. Qur'an ýa tutup bolmaz. Ulûm-i dini kelle girmel. Göz namahrem gözleýän bolsa. Şakawtu ila İmam Şafii goşuşmadyrdyr. Ýa-ni molla wagtynda. Şakawtu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila terkil ma'asi. Fa innal hifza fadlun min ilahi wa fadlullahi la yu'ta li'asi. Wakiga bardım, ilim ýadymdan çykdy diýip, wakig da aýtdy, jany ol günahy terk etdi diýdi. Şon ilim diýäniň, Qur'an diýäniň Allah Taala'nın sowgadydyr. Namahrem we gözleýäne, günah etýäne Allah Taala sowgadyn berýän däldir diýipdir. Ulûm-i dini, Qur'an-ı Kerim asıl kellede durmar, namahrem kan gözdeldi. Ahirkisi Allah Taala ozal bir wagt görnedendir, 5-6 heftaňyrrakda. Kalp Allah Taala'nın mehabbet rahmet jaýydyr. Kulu halkyt koyun. Kalbi Allah Taala ejazı vermiyor özünden başka kişi. Bayet mehabbet Allah Taala için bolmaly. Bir wagtda bir adam namaz okyp durmuşdy. Ýöne öz işi halkyň namysyny gözlemekmişdi. Zolşa. Hop namaz okyp dukanky gaýym bolmaly ki. Namaz okyp duka ewränden bir denane geçipdir. O denane hijaply ýygnagly onu günah ýokmuşdy. Şonda da namazda duran ýerine şon gözüni aýlap gözläpdir. Şu ahir o denane gidenden sonra yankı iki kör bolupdyr namazyň içinde. Allah Taala indi gözüni alyp duram. Beynema raculun yusalli. Namaz okyp durdy. Ezbes adet etipdir şu telekede ady. Adam bir gözü düşer, ýaňşar, istiva etdim diýer, istigfar aýdar. Ay şigedek bir piruz boldum, Hudaýa şükür diýer, mazdal şuna gözlemedim diýer. Bir imanyň isteýän zady daşydatla. Onu etmändir. Allah Taala'nın huzurunu da o kadar gözlemeye dürttür. O iki gözlü körettir Allah Taala. Namaz okuyança şu vakt köretipdir. Şu barada ahirki jawurrunga. Şu mahali yerin yüzünne ne kadar awadallıklı var. Deryan awadallığı. Günün awadallığı. Ayın awadallığı. Yıldızlığın awadallığı. İnsanlığın awadallığı. Zenanlığın awadallığı. Erk adamlyň awadallygy, ýazyň güni otlaň awadallygy, kuşlaň awadallygy we tamam awadallyklary keba. Bu awadallyklaryň hemmesi dursun. Beheştiň de awadallygy bar. Beheştiň içindäki nazy nimetleň de awadallygy bar. Ey musulman aýally golla, ey musulman erkek de golla. Allah Taala öz jamalyndan öz awadallygyndan bir zerresini pıtırtıp koyverenne tamam alam jahan şeyli awadallanypdyr. Tamam beheşt şeyli awadallanypdyr. Allah Taala fakat öz awadallygyndan, öz jamalynyň bir zerresini pıtırtıp koyverenne alam jahan şeyli awadallanypdyr. Bir gözüke inni işi namahrem demek bolsa, bir gözüke filmden ýadamasa, bazardan ýadamasa, esen zor şoň menen boljak bolsa, kıyametden näjire şu göz Allah Taala'nın jamalyny gözlesin. Esen näjire vicdany kabul etji. Göz işi haram gözlemek bolsa, Allah Taala'nın jamalyny ýerden gözlemeli bu göz.
Adam utanacak kimin cennete salınsa da şu haram gözleyen necre Allah Teala'nın cemalini gözleyip duracak. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا وَخَرَّ مُوسَى سَيْقًا. Hazreti Musa Allah Teala bilin biduni perde kepleşiyermiştik. Can Huday bir cemalin bir görayın ne deyiptir. Sen benim biduni perde kepleşiyen deyiptir. Allah Teala ne deyiptir. Dağa öz ovadallığımdan bir zerretinden kökezecek deyiptir. Eğer şu dağ cıdasa ey Musa men görürdün deyiptir. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ جَعَلَهُ دَكًّا. Allah Teala öz cemalından bir anıcığın dağı köküzdür. Dağ pudur oluptur. Dağ dargaptır şudur şuna. Pudur oluptur. Hazreti Musa özünden gitiptir. Oğlum özüne geliptir. Can Huday men bağışlı men deyiptir. Olu konuda diledim deyiptir. Hazreti Musa'nın gücü olmadı Huday Teala'nın cemalini göreni görmeye. Emma Huday Teala vucuhun yevmeydin nazira ila rabbiha nazira. Kıyamet günü behişti men vade veriyen behişti adamla Allah Teala'nın cemalini gözle oturacaklı deyiptir. Vucuhun yevmeydin nazira ila rabbiha nazira. Müslüman adamla cennetin içinde Allah Teala asli liyagatımı diyor. Huday kasem liyagatımı diyor. Allah Teala hemmemize ödünün cemalini gözlep durup lezzet almaya inşallah nesip etsin. Peygamberinin hürmetine inşallah.